Salam diebiçkalar we gelinciklerimiz, hemmäňizi gowmuşsyňyz. Men şuň size öz salonymda bolan bir istoriýany aýdyp bermek isledim. Men özüm salona şuň bardym işe, gizeta sagat 1-lere, 2-lere meň ýanyma bir gyjak geldi. Gelip diýdi: "Salam, sizde" diýdi, "şu garynlik bilen woskyň bahasyny näçe kä?" diýdi. Menim şeýle-şeýle diýip obyşny bahany aýtdym. Her salonda bolýan bahany. Bilen diýdi maňa, "Wagt" diýdi, "men welaýetden gelip şu saýda işleýän dogan bolýyn" diýdi. "Ýöne pulumyz ýetmeýär on ýalyk zada" diýdi. "Gaty gymmat azradyk skitka edip bolarmyka" diýdi. "Sebäp işleýär, hem öýümizde pul uratmaly, hem ýatagymyz, hem iýip-içkimiz şo zatlaram gaty gymmata düşýär bize" diýdi. Menim diýdim, oturup pikirlendim we skitka etdim azyrak. Indi bolsa şo skitkamy bir aýlap dowam etdirmek isleýän. Skitkam bilen tanışdyrayyn. Ýöne beýdiýsem, mysal üçin üçinlikdir, ýenedir, ýa-da zatlary adyna razy däldir. Şoň ýaly pikir etmän. Hemme zatlaram gowy, adyna razybam, ulanýan. Hemem salonymyzam gaty arasaja, gowja ýerde oturýan. Özümem 1 ýyl, 2 ýyl bäri uje edip gelýän, öwrenje ýene däldirin. Sebäbi men skitka edilýän adamlarda görýän-ne, "Öwrenjemi?" diýip ilki bilen soraýarlar. On ýaly pikir etmän. Her bir adam menne imine gyzlamady, gelinimidi düşünüp, ýagdaýlaryny düşürüp, şular beýgendireýin azyrak skitka edýänip, şo sebäpden etdim. Skitkam bilen sizi tanışdyrayyn. Bikini nýežny zonalar öň 70 manatdan etýärdim. Indi bolsa şonu 50 manata getirdim. 50 manatdan etýän. Podmyşka bolsa 30 manatdan etýärdim. Ýöne indi bolsa 20 manatdan etýän. Skitka baham 20 manat. Aýagy, ýarty aýak 30 manatdan etýärdim. Öň dol aýak 60 manatdan etýärdim. Indi bolsa ýarty aýak 20 manatdan, dol aýak bolsa 50 manatdan etýän. Ele gezek gelenne elem ýarty ele 25 manat etýärdim. Öň dol eli 50 manat etýärdim. Indi bolsa ýarty aýagy 15 manat etýän, dol aýak bolsa 40 manat etýän. Garnyny etýär животики 20 manatdan etýärdim. Indi bolsa 10 manatdan etýän. Arka spina bolanyna onu 30 manatdan etýärdim. Onam 20 manatda skitka getirdim. Ýöne diňe welaýetden işleýän gyzlamyz üçin nädilem hemme gelin gyzlamy da degişlidir. Skitkamyz şulaýlyk dowam etýär. Skitkadan hemmäňiz peýdalanyp galyň. Wosk diýseň wosklaram ýankaýdan bakamda, şu garynlik balla da ýankaýdan bakamda. Sag bolun.